Assalamu alaikum dostlar. Bir näçe oglarlar gyýdar aýtdy. Rossiyada okanyň, Belarussiyada okanyň, men size şu bir Hytaýda barada informasiýa paýlaşjak. Siz özüňiz karar beriň. Rossiyada, Belarussiyada okanyň ýa-da Hytaýda okanyň. Mene şu berýän birinji videoňy Hytaýyň Guanzhou şäheri 1994-nji ýyl. Ikinji berýän videoňyz bolsa Guanzhou şäheri 2024-nji ýyl. 30 ýylyň içinde näçe ösüpdir dostlar? Sizin pikiriňizçe? Şu bir näçe biznes sergileri, maşin biznes bolsun, önümçülük bolsun, hemme sergiler şu Guanzhou şäherinde geçirilýär. Onuň sen hem şu ýyl okumana gelip bilýän. Biz bir näçe okuwçylar getirýär, näde Hytaýa gelmeli, näme dokument gerek, näde viza almaly, näçe pul gerek bilsen hemme zat ädim öwretýär. Bir sorum bar, Rossiyada, Belarussiyada okanyň ýa-da Hytaýda okanyň? Aşağıda komentar edip belirlen. Eger-de siz hem Hytaýa üniversitesinden okumasyňyz ýa-da durmuşyňyz etmekdiýäňiz, education merkezi kompaniýamyz bilen habarlaşyp bilersiňiz.